Türkmenistan bilen Russiya Federatsiýasynyň arasynda dostluk hemde strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýygy-däli berkidilýär. Şonda dostlukly ýurdun sebitleri şol sanda Tatarstan Respublikasy bilen ýola goýulan gatnaşyklar durul ugurlary öz üçin alýar. Köp ýyllaryň dowamynda energetika, ulag we ýokary tehnologiýalar ýaly möhüm ugurlardaky gatnaşyklar hil taýdan täze derejä çykýar. Gahrman arkadamyň ýakynyna Russiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna bolan sapanyň çäklerini çözgütler iki tarapyň hyzmatdaşlygyň işçileşmegine kuwatly itergi berdi. Türkmenistan bilen Tatarstanyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklar giň ugurlary öz üçin alýar. Şonda iki ýurdun arasynda içinatlyk ýöregelerini ösdürmek boýunça öýdara tejribe başlýar. Şunun bilen baglanykda Gahrman arkadamyň Tatarstan Respublikasynyň başçysyna Aqdo saatly alawaý sowgat berenini ýatdanynda bir wakanyň iki dogonly halkyň dostlukly gatnaşyklarynyň çuňlaşýanynyň nişan hökmünde kabul edilenini bellemek gerek. Anha bugun bolsa Gahrman arkadamyň türkmen halkynyň adyndan iýeren alawaý hemde alazy atly arasagany tohum etleriniň dostlukly Tatarstan Respublikasynyň halkyna gowşulmagy iki halkyň taryhy gatnaşyklaryna goýulan hormat sarpanyň aýdyň nişany urly. Tatarstan Respublikasynyň başçysy Türkmen tarapyndan gowşurylan alawaý hemde alazy atly alawaýlary aýratyn hoşallyk hemde ruh holentlik duýgusy bilen kabul etdi. Munyň özi Türkmen Tatarstan dostlugynyň nişanynyň içinatlyk ilmini ösdürmäge we Tatarstanyň arasagany türkmen alawaýlaryny wagt etmäge bolan sallamly goşantyr. Ma'lum bolýarly, UNESCO-nyň 2025-nji ýylyň dekabr aýyna çözgüdi bilen türkmen alawaýlaryny ösdürip yetişdirmek sunugatynyň we guramanyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlygynyň halkary giňişligine ikrar edilýäniň aýdyň beýanydyr. Türkmen alawaýlary tutuş dünýäde içinatlyň ören gadymy sunugatynyň nusgasy hasaplanýar. Munyň özi türkmen halkynyň döredän gymmatlyklarynyň halkary giňişligindäki nusgalyk derejesini tasdiqlaýar. Türkmen alawaýlary iýesiniň üý emlegini goramakda hemde wefadarlykda tapawutlanan hökmünde dünýäde giňden ikrar edildi. Türkmen topragyndan getirilen alawaýlar bu ýerde tizen öwrenşip özleriniň wefadarlygyny ýaş nesiller bilen öz boşly hereketler edip olary täsir galyrdy. Bu görnüşleri Türkmen alawaýlarynyň öz boşly häsiýetli aýratynlyklaryny ýene-de edek äşkar etdi. Umuman Türkmen tatar gatnaşyklary durly ugurlarda işen ösdirilip ol iki tarapyň hyzmatdaşlygyň taryhyna täze sakypany ýa.